Salam, men adım Keyik. Möwsümlöýün ýiti respirator kesellerinden goranmak üçin arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmeli. Käbir adamlar ay senen tek ýaş, bu ýagdaý sen üçin howp bolýarlar. Emma men muň näme dogry pikirdigini, hemem özüň goramagyň zerurdygyny bilýän. Şoň üçin men köp adamly ýerlere barmazlyga, hemem ýapyk binalara girmezlige çalyşýan. Barayan halatymda men hükmani suratda adamlardan adamdan 1 metr daşda durmaga çalyşýan. Men ağız burun örtüklerini ulanmak babatda öz ýurdumda hereket edýän maslahatlara erýän. Nirede bolsamam, üsgüremde ýa-da asgyramda mikroplaň ýaýramagynyň öňüni almak üçin hükmani suratda el ýalygyny ulanýan. Egerde özümi yaramaz duýsam, ejem lukman çagyrýança öýde galýan. Ýöne bizdiň özümiz barada pikir edip bilmez. Dost ýarlarym, esasanam golaýmyzda ýaşaýan adamlar barada alad etmelidir. Jemgyýetiň saglygyny goramakda her adamyň öz orny bar. Biziň hemmemiz arasaçylyk kadrlaryny berja etsek, şonu saglygymyzy gorap bileriz.